Okay. GFP 24. Çykalgaň gapysy ýapyk nawerno. Galdym sensiz emma senden dowolno. Syýahat sebäbim söýgi we sen soňky duralga diýen çagym münäýipdiň meniň söýgi ulagyma. Seň duýgyňda duýdum özüm dünýäň uly bagtlysy. Karol diýip adyma ýok ýöne söýgi tagtlysy. Durmuş maňa köp görüpdir bu gysgajyk bagtymy. Seniň bilen bile aldy söýgi atly tagtymy Soňky dileg iň bolmanda biz arzuwlar duşursyn Gabat geleris ýene diýip küýseglerimi üýşürdim Öten gije düýşe girdiň we iň gowy düýşümdiň Iriräjik ýatjak bu gün belki ýene duşarsyň Ýok aglamok Bella göze çöp batdy Hawa iýýän nahar bu gün ta işdäm gaçdy Ýene az ýataýyn asman däl ýagty Düýşde bir bolaýyn azajyk bagtly Elýetmez arzuwlar bazary ýaly Baran ýerim göýä keşbiňden doly Yzyma gaýtmaga ýitirdim ýoly Keýpsiz bolýa film bileňsoň soňy We çesno gürläýin tapamok alaç Ýa keselim näme bilenok wraç Peýdasyz dermandan dolup dur garaž Gynansam gynanýar Ýagdaýyma mamaş Göçürmek islärdim Sözlerimi filmden Ýa ogurlamak diňläp Gepleri ilden Sensiz ýüz gülmedi Hiç haçan irden Düşün meň dünýämde Demime deň sen Ýeňilmek däl sebäp Ençe ýeňildim Öňler indi bärde Ýitirmek gürrüň Garaňky dünýäme güneş gijäme günüň We sensiz edildim Dünýäden sürgün Ýok aglamok Bella Göze çöp batdy Hawa iýen nahar bu gün ta işdäm gaçdy Ýene az ýataýyn, asman däl ýagty Düýşde bir bolaýyn, azajyk bagtly Ýeňilmek däl sebäp, ençe ýeňildim Öňler indi bärde, ýitirmek gürrüň Garaňky dünýäme güneş gijäme günüm We sensiz edildim, dünýäden sürgün. Yeah, okay, this is for you Belle.